atam der. Ova ucunna kıdepe iyerlenen atam der. Akılsız erler zer bilen yazılan bet hatam der. Bu dünya var düyüpsiz derya, gar keder, bolma bir perva. Mağrur olma, malı dünya, kedekli noğu tamin der. Kardeşsıda kuvvet yoktur, oğulsıda devlet yoktur, ayalsıda eşret yoktur, hoş günü hasrata min der. Yamandan yağışı set olmaz, aslı yağışıdan bet olmaz, dünyalıktan devlet olmaz, oğulçın devlete min der. Burç bilen duz täze yara, awu gatar rozgara, yaman hatın yağışı äre, soğulmaz töhmete min der. Yatan yeri yılan koynu, asılanı itin boynu, pis ärin yağışı hatıny dürrü bigammata min der. Mağtam uly namradam, iller hoştur, men ne şadam, söz manısın anmaz adam, bir guyruksuz ite min der. Bolmadı bizge nesibim, istedim güýzden seni, diýdiň ötsün kış, tapar men täzen owruzdan seni. Sayladım, seçtim sonam, bir bölecik gyýzdan seni. Neçün biýliňne uçmadım, men tapıp düzden seni. İsterim haktan, gowuşturgoý maňa tizden seni. Hakkatyna sözüm ötmez, men kibi awara yok. İl gün rehm eylemezler, men kibi biçare yok. Yüregim set para dektir, hiç tenimde yara yok. Sen garipsen, men pakirmen, sen ne menne çare yok. Sevduğum takdir haktır, ayırgan bizden seni. Sevduğum sen günne bir gez yadyna salsan meni. Günne 100 katla tilermen yaradan haktan seni. Başka gün sen oda sallan, men parahat bennäni. Hak götürsen aradan, şeyle rakip şermennäni. Kalbehil bizden yana, anjytsalar sözden seni. Baňa girsem seher, bilbil bolup salsam oyun. Gaflata galsa rakyp, birdem salışsak gol boyun. Haktan özge çare yoktur, ne kılaymen, ne iläyin. İnçe bil, şerin zavan, kepter topuk sen, gaz boyun. Saklasın Tanrı penahına, yaman gözden seni. Hayrına düşman vurur, dostun çeker, cevri cepan. Yara, dildarlık bolarmy, sürmeyin soğuku sapan. Salsalar mizana, Balkan navi, bolmazdır pehen. Aydadır mağtam oly, ehtin yalan, yoktur vepan. Bi vepalar, hup soğutmuşlar, sonam bizden seni.
Bolsa özi mert jigit. Her bir jaýda yüz bolar. Namartlar bilseňiz it. Herkese yüz göz bolar. Ne günah var İdris'te, ottan yegidir her iste. Saz bolmagan meýlisse, gürleşsen hem saz bolar. Men akbalym unudam, panydan allym gadam. Özün oňarmaz adam, her ýetene söz bolar. Ne gayratly bu dağlar, bir hasap avlaglar. Köle giripdir zağlar, misaly bir gaz bolar. Namartlardan yaman ýeg, her zulümden peýman ýeg. Nice gyzdan juwan ýeg, ýagşy yaman gyz bolar. Ozal baştan bermese, gaýgy hasrat görmese. Pelek tyýgan urmasa, kış paslamaz yaz bolar. Hak bermese ozalla, bir zulümdür edelle. Ajap närse gözelle, gaşyn kaksa näz bolar. Her güne şükür eylesen, elemin zikr eylesen, dünýäni pikir eylesen, teşwişiň gör baz bolar. Bir dertliniň ýanyna bolsaň adam sanyna, aşyklaryň janyna baky sönmez köz bolar. İsläniň bu göz görse, göwnäniň bu dil sorsa, bir ýigdiň goşu tursa, her bir sözü düz bolar. Diýerler ahir zaman, ataş suzandan yaman. Bäwir kılmagyl güman, beýle teşwiş tiz bolar. Gymmaty bar denanyň, tarip kılsam bar zadyn. Badam gawak jenanyň, boýlary deraz bolar. Nice esler ulumal, niceler etmez hayal. Pelegi kılsan ahmal, asmanna pervaz bolar. Pany dünýä gezenniň, sen elemden bezenniň. Akylsyz ýanra ýigdiň, ille gadry az bolar. Kimler zerli bas geyse, ençeler zäher ise, ýagşy dostlar söz ise, janyň içre duz bolar. Pani teşwişe goýar, kimler panhanyň aýar. Kempir ödün gaýys saýar, emma göwni buz bolar. Muhammed'in ammaty, boynundadır sünneti. Her gözelin gammaty, yüzde imtiyaz bolar. Derdim kalınsa ihsan, yürekde biter bossan. Kıllığım acap dessan, mecnuna niyaz bolar. Ne iş gördü gözlerim, gabahattır yüzlerim. Mağtım ulu sözlerim, sağda koştum, uğuz bolar.
şol mehribanym gelli. Dogry magryp tarapdan şol mehribanym gelli. Yüz işweyi näz bilen jany jananym gelli. Men yarın serne gony, bağlayır bu uyuny. Döktü jigerden hony, şahy sultanym gelli. Eleme şahy perwer, bolly ummata serwer. Jahan bolly münewwer, dürrü galtanym gelli. Kamaty serwi tuba, qaddi özü münteha. Vejhi royi, vazzuha, serwi rovanym gelli. Nikabın yüze salan, yüz görsetip can alan. Munça arzulap yanan, ahy pyganym gelli. Melek perwana bakan, sidreti sehra çıkan. Ahursa arşy yakan, sahip qıranym gelli. Mağtım guli binawa, gözlemez senden sewa. Ümmatım deyip daima, hedret işanym gelli. Vazzuha, Qur'an-ı Kerim'in 93-nji, ýagny Duha süresiniň 1-nji aýaty. Ol kuşluk wagtyna kasam diýen manini berýär. Emma bu ýerde yüzi edil kuşluk wagtyndaky gün ýaly nurly, röwşen, ýagty diýen manida gelýär. Mekke'den çıktı bir gözel, Medine'ge rowan oldy. Gören täc etdi serine, görmäniň bagyrgan boldy. Hakdan oňa iňli kelam, ady Şam çıragy İslam. Muty boldy jümle alem, şeýle sahip zaman oldy. Dosta yetti, bara bara, yedi göğü, yara yara. Her kim münkürdür olare, kapırdır bi iman oldu. Gol götürüp Resul ağlar, goşuştu gunçalar, bağlar. Bedrin uruşunna dağlar, yedi aylap duman oldu. Sap urdu batır bengiler, dövüşe çıktı zengiler. Gana battı üzüngüler, Ali'nin desti gan oldu. Mukatil etmedi teşviş, Ali bilen sallı dövüş. Toprak, demir, polat, kümüş, galalar veyran oldu. Mağtım ulu Rumistana, çallı kılıç Hindistana, Badakhşana, Türkistana, yedi iklima han oldu. Men der hükümlü. Köngüller köşkünne, hıyalın hani, Ewlady hünkara, men der hükümlü.
aşık çeker nalani, yada salar lelani, yerde beşer padişahı, Hudayımның halani, gamzan garakçısı, salsa talaňy, kirpin ok, gaşın, yaydır çekimli. Gözölleriň waspyn etseler kanna, elem agdy, tamam, jem ola senne. Te can vardır bu tenne, arzu mendim bar senne. Adın Ruma düştü, ovazan gitti hinde. Leyli sana kenidek, Züleyha bolsun benne. Men hem senin derdinden, galip erdim dermenne. Bağda gül şehresen, bulgur bakımlı. Aşkın ataşını saçıp sen düzü, can polottan bolsa düzmüz bu közü. Dokunsa dilver közü, zıvan geler her sözü. Görkün güneşi doğsa, nisan bardır yıllıda. Alma zehendana, bu kümüş yüzü, siyaz ülpün surat gerdir dökümlü. Humay oturuşlu, laçın turuşlu, kebüter topuklu, maral görüşlü, täze hilal gaşlı, merverit dişli, Tavus kuş dayınatlı, Davut toğuşlu, tezerv şiveli, käkelik görüşlü, tuğun kuş timarlı, tarlan bakımlı. Bağlanıvan çıksan, şiddeyi gülzar, hüsnün hıyalatı, elemi ağlar. Aşık aydar, ey dildar, görküğüne, tay dillar, tapar hacin sovavın, her kim bir garip gollar, mağtım oli, sen de görmedim dillar, bu cana taralı, köňle yakımlı. Atça olmaz. Harın işi hardır dostlar. Müň magtasam atça olmaz. Bedasala emel yetse, bilin asıl zatça olmaz. Pani dünyaga ananmaň, altın kümüşe gowanmaň, giýeglere köňül bermäň, bir dogan zürriýatça bolmaz. Köp ýollar görsek özüň, her manidan bilseň özüň, bir nadana aýdan sözüň, ösüp giden batça bolmaz. Başyň ýassyga ýetenne, sabr karar bolmaz senne, güýjüň kuwatyň gidenne, ogul gyýdyň ýatça bolmaz. Magtym oly, ajap çağlar, kimse güler, kimse ağlar, dörlü miwe beren bağlar, soğular, cennetçe bolmaz. Baş üstüne, namart kimdir, biler bolsan, ne diýsen diýir baş üstüne, ezmaýşyn kılar bolsan, hiç tapılmaz, iş üstüne. Nurtun toğlap, her yan tartar, hayvatı pelenden artar. Gökdök gürler, damak yırtar, häzir bolan aş üstüne. Aş üstüne alpdek arlar, yersiz yere hardek harlar, her tilki bir şiirdek gürler, mardan
yaşasın. Çöl yerde böğregallarma, olla hoştur sır bellerine, laf edip dahan doğrularına, cengan ev dişisin. Diseler atlan ha atlan, süng çeyni arda sırtlan, yoğunu gayrata atlan, lagnat koyma rişisin. Ansabın elden bırakmaz, nälim adamlıktan çıkmaz. Bu sözüm hayvana yokmaz, adam saklar, göğüşüsün. Mağtım olu, söveş olar, yiğidin sırı paş olar, ya baş verer, ya baş alar, koçuklar yollaş üstünde. Bivat görünür, yaranlar panı dünyanın, ahirı bivat görünür, can kuşunu ağlap tutur, şumpelek sayyat görünür. Allah'ına düşme bugün, kökün keser boğun boğun. Gör lolu dünya dostluğun, gün bugünden yat görünür. Pelek bolmaz müyesserin, nice yerde derd eserin. Gör oğulsuz bennelerin, yurdu yok, berbat görünür. Görünse yağışı akkvali, gününden hoş ötür hali. Koç şıgıdın pis hayali, canına cellat görünür. Yağışı yarın göğnüm ata, saynasay mengder cennete. Gözel görmeyen sölüte, göze peridat görünür. Dille çeyner şeker gandi, hiç kim kavul etmez pendi. Gara garganın perdendi, öğüne surat görünür. Yaraşar tırkış hatarı, hatarınla esrik neri. Bir gedanın münen hari, tevlesinle at görünür. Sevoşta gerek saatlar, şiir yürekli algır gurtlar, yavvarınlı namartlar, ne çağlap öğrat görünür. Mağtım uludir bu demde, bardır umudum keremde, roza etse ahir demde, imanım murat görünür. Köymän ýigide ul olanna iş hoş gelmez, yaşlykda köymän ýigide. Döwlet gelse özün bilmez, dogaly doýman ýigide. Yamana öwt hevessir, yağışı äre bir söz bessir. Yürüyüşünü yalňyş bassyr, ýaňy don giýmän ýigide. Jüppe jowşan zerek sögüt, keserli gılıç arabat. Söwüş güni gider uyat, gayraty bolman ýigide. Çopan adam çoko bolmaz, ala garga oko gelmez. Köp ýygylsa terhos almaz, aňyrsy bolman ýigide.
gulluk yetirgin janыңdan, ayama parça nanыңdan, ganlı bolsa geç ganыңdan, bir garip mihman yigiti. Dünyada hiç kim galmanlar, mal cana yolloş bolmanlar. Göye bu dünya gelmenler, bir owlat galman yigiti. Almada kümüş mis görner, dula garnak tüys görner, perizat hatın pis görner, bir hulku söymän yigiti. Mal döner çiyan şermege, durar et ganın sormaga, malından zekat bermege, gözler gıyman yigiti. Mağtım uli yoldan çıkmaz, yamana yağışı söz yakmaz, müň söz aýtsam biri yokmaz, Tanrısı goýman yigiti.